7 yaşımızda olup, mektebin kapısından ädimeden gülümüz bizim durmuşumuzda täze bir durmuş başlıyor. Şey dipkem, adamzadın wagty yeňip geçmek uky bartya. Maddi barlyk esasy paty, ömür sürmek baş usuly. Wagtdyr. Her bir dünya gelen adam yaşayış bilen, dünya bilen yüzde bolýar. Sen hemmeler ýaly 24 saatyň eýesi. Üstünlüğün bu 24 saatyň näil ulanýarlygyna baglydyr. Günde ýa-da hepdede näçe saatyny boşa sarp edýärligiňi ünsär. Hana sen çağa watyň özüňe bir söz beripdiň. Başlan günüňdäki ýaly dowam ederni. Ýöne sen ýaly arzu edýän millionlarça insan bar. Şu wagtky ýagdaýyň gaty köp kişiniň başyndan geçendir. Ya sen näme isleýäniňi bilemok, ýa-da oňa nädip ýetip biljekligini. Munuň üçin saňa bir maslahatym bar. İnsanyň ýüreginde näme duýgy bar bolsa, dünýä sereden waty, aýna ýaly ony dury görür. Barlap görelimi? Gözleriňi ýumany. Gör. Indi bolsa gözleriňi açany. Näme gördün? Men saňa näme göreldiňi aýdyp bereýinmi? Men palçy zat däl. Ýöne seniň näme göreldiňi bilýän. Sen bagtly bolmak isleýän. Pulum, ýalňyzlygam senin hiç ýylypyňda däldir. Sen diňeje bagtly bolmak isleýän, sen doktor bolmak, sportsmen bolmak, süýýän kişiňi tapmak, dünýäni gezmek, maşgalaň bilen bile bolmak, insanlara peýdalik etmek isleýän. Saňa bir maslahat bereýinmi? Seni hakiki bagta gönükdirjek, ýani hakiki bagta ertjek zatlardan hem başga seni bagtly etjek zatlar bardyr. Emma olar näme damalyk, ne de güýçli zatdyr. Olar diňe senin wagtyny boşa sarp etdirer. Kim dünýäniň baý adam bolmak ýerine garyp adam bolup ýaşamak isler ýa? Bu ýerdäki baýla, pul baýla diýip kabul eden däsiň daýerine. Görmegi bilýän üçin bu dünýä gaty renkli bir ýerdir. Bu durmuş diňe ak-garadan ibarat däldir. Her renk görjek derejede ýeterlik wagtyň barlygyny unutma. Saňa bir zat aýtmagma ruhsatdyr. Belki de bu aýtjam seniň durmuşyňy ütgedip biler. Bu durmuşunda saylajak zadyň umydyny şekillendirsin, gorkularyňa däl. Şu wagda çelli gören bagsyz insanlaryň köpüsi durmuşunda bir saýlaw edýän wagtlary gorkularyny diňlän kişilerdir. Risk almaktan gorkunluklar için umidlerinden yüze vurdular. Yüreklerinin sesini dinlemekten yüze vurdular. Ve neticede bagsyz insanların hatarına yaşamağına devam edýärler. Sen hem bagsyz durmuş islemeyen olsa, yüreğin ve umidlerin sesini dinle. İçindeki inanç sana bagtlylygyň kapysyny açar. Näme etmek isleýän bolsaň git ve onu et. Sebäbi eden zatlaryňdan köp etmedik zatlaryňdan pişman bolarsyň. Durmuşdan bir peşkeşe gazanyp onun bilen çäklenmek mümkin däldir. Çünkü ömür diýilýäniň özü çäksizdir has dogrusu. Ajal atly nokudyň çägiň içindäki çäksizdir. Dynusuzlyk hem hereketdir. Şol sebäpden bir ýetilen nokudyň indikisine bat alyp okturulmak üçin ruh welentlik gerekdir. Çünkü ruh welentlik senin ýaşaýşa bolan ışkyň gowşamazlygydyr. Bu soňsuz hereketde rahatlyk wagtlaýyndyr. Okkunluk bolsa kemişelikdir. İki garpasy hiç çaçan bir elde tutturmaýar. Bu sebäpden durmuşyňda bir zatlaryň közi ýöründen geçmeli bolýar. Özüňe şeýle dözümli, gazaply daraşjaklygyň üçin özüň bir jigem bolsa günahkerleme dälsin. Sen ýaman köp zat isleýän diýip bilersin. Ýöne arzularyňa ýetmek alçaklyk däldir. Durmuşyňy dolandyrmak seniň elinde. Ýere gelende ýalňyşan halatyňda arkaňa dön we eden zatlaryňy seret. Yüregiň we umidleriň sesi bilen nerelere gelenligiň gör. Soň bolsa ýene-de arzularyň üçin yüregiňi diňle. Yüregiň bilen gönükdir. Bilýärmi, bu dünýä gaty täsin bir ýerdir. Käý ýerler kosmosa çykar, täze atyş ederler. Käý ýerleri hemme zadyň pul bilen çözüljekdigine inanar. Käý ýerleri ütgemek üçin hiç zat etmez. Käý ýerler diňe yalan gürler. Ol minutluk keyp üçin. Käý ýerleri keser agaçlary jansyz duruýdy. Käý ýerleri at takar seniň ol älemde deňe taý bolmaýan keşfine. Käý ýerleri at takar seniň edýän işiňe. Käý ýerleri köçede söýgüliň öpersiň. Diýmedik zadyny goýma. Emma köçede zenany el galdyrany ýeke söz diýmäge gorkup uzakdan serederler. Ony hajy ýemýär.
dünya şeýle gaty, täsin bir ütgeşiklerdir. Bu sebäpden bu dünýäde gelecekde göreceklerine taýin bolmagy isleýän. Bilýärmi, hemmeleriň arzuwy bar. Hemmeler aglaýaram, gülýäram, şatlanýaram, gynanýaram. Her ýyl 25-nji may güni sen ýaly müňlerçe kişi täze bir durmuşa aýak basýar. Gözüň aýdyn. Inni bolsa orta mekdep tamamlap uçurum bolýar. Inni bolsa akepleri ýaly nirde iýmit bar bolsa ol ýere çünlüňi dürtüp başgata tarapyndan eldekileşdirilen iýim berilse iýip ýören guş ýaly uşakmy? Ýa-da bürgüt ýaly döwletleriň milli nişany ajaýyp ganatlary eýe bolup güç, erkanalyk, ýeňiş ýaly gymmatlyklar bilen baglanyşykly bolan durmuşyndaky tutmak isleýän zadyny kilometrlerçe uzaklykdan görýän bürgüt ýaly uşakmy? Saýlo, diňeji, seniň eliňde.